On sekizinji jelese Mulhitleň jawabyýetinden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. We salatu we selamu ala seýidina seýidil enbiýai wel murselin we ala alihi we sahbihi ecmain. Şol öňki bäsleri ew alyp barşymyz Allah Taala kabul etsin. Doktor Sahaýy Mawhum ki gelipdir. Nauzbillah Kuranyň aleyhine kitap ýazypdyr. We şoň şobahatlaryň jawabyýetiniň hakynda. Bu gije Allah tebarek we taala öz pak kelamynda asmanyň hakynda aýdypdyr. Wes-sagfil merfu' Kasam bolsun asmany ki saklanyp dur diýýär Allah Taala. Ýa başga bir aýada ynsan Allah tebarek we taala tefekküre çagyrypdyr. Ynsany daş-töweregine gözläp-de oýlanmaklyga çagyrypdyr. Efela ýenzuruune ilel ibili keýfe hulikat we iles-semai keýfe rufiat we ilel jibali keýfe nusibat we ilel ardy keýfe sutihat Daş-töweregiňe oýlan diýýär Allah Tagala. Men Allany tanyjak bolsaň diýipdir Hudaý Tagala. Daş-töweregiňe oýlan diýýär. Efela ýenzuruune aýa gözlemeýärlermi ynsanlar? Ilel ibili düýeden ýaňa düýäni gözle diýýär. Keýfe hulikat näform ýaradylypdyr? We iles-semai asmany gözlemeýärlermi? Keýfe rufiat näform galdyrylypdyr? We ilel jibali daglary gözlemeýärlermi? Keýfe nusibat näform dikilipdir ýeriň içinde? We ilel ardy keýfe sutihat ýere gözlemeýärlermi? Ke näform şi ýazylypdyr diýýär. Gürrüň asmanyň üstünde. We iles-semai keýfe rufiat. Aý adamlar gözlemeýärlermi, ki näpormyş şu asman galdyrylyp saklanypdyr. Ýa Sure-i Rahmanda gelýär, Wes-semaa rafa'aha. Allah Rahman ol zat ki, şu asmany galdyrdy diýip. Doktor Saha ştada gelip öz nakys fehmine görä, derkine görä şu aýatlary okyp Kuranyň hakynda öz ýanyndan özi bir sürü şubuhatlar bar diýipdir. Awalky aýdýan kebşi, In aýe bi ihtimala gawi az az kelama kasbenne kasbenne Sa'del Aýadi şairi jahili girefte şud. Awal başdan şu gürrüň ki öz aýdýan kebşi in aýe bi ihtimala gawi. Awala ihtimal bilen gelip bir pak kelam bir ummaty ki 1400 ömri bar bir ihtimal bilen bir ýerine gelip şübhe bar etmekdir. Bolsa bolamaly diýip sen şu wagt şereket tawanýa indi nä ýat boldumy näme? Şereket tawanýa adam ýag bamy ýa ýokmy? Bolsa bolamaly. Şoňa gideňak sen. Palanyň tükäninde bir zat paýlanýan bolsa bolamaly. Bolsa bolamaly diýseň sen şundan tükäne gideňak sen. Sen indi bolsa bolamaly diýip bir ihtimaly gawy bir ihtimal bar bolsa bolamaly diýip gelip Kuranyň hakynda şöbhe bar diýipdi. Nadan ol Jawan oglanlar ýeke gelip-de, şunýalak bir ehtimalyň üstüne Kuranyň hakynda kitap ýazylypdyr diýip, şoňa baha bermeklik, bu awalky muşkil. Ikilenjiden-de şu ehtimaly gawy diýip, şoňa-da senet-de beripdir özi. Falan kitapda şeýle gelipdir. Näme ehtimaly gawy diýýär? Çünki şu zady Ibn Hajar rahmetullahi aleý şoň beren senedini gawy tahkyk edipdir. Wa kad afrada ba'dur rawat tarihu hadisi kys we fihi şi'ruhu We hutbetuhu we huwe fit-Tabrani we gaýriha we turuhu kulluha zaife. Bir zeif-zeif rowaýatlar bar ştada, şuň hiç haýsy gabyly kabul däl şi diýipdir. Şuň hiç haýsy gabyly kabul däl. Hasa näme hakynda kabul kabul däl? Gelip Kuranyň hakynda bir zat diýjek aýtjak bolsaň zeif hadis bilen Kuranyň mukabylyny hiç zat diýip bolmaýar. Bu bir gürrüň. Ondan sonra-da şuny Kysbenne Saide diýen adam şol Pygamber Hudaýyň wagtynda ýa ondan öňçäräk Tababat Raýba şahyrlaň birimişdik. Otam gelip şyň adyny tutmaklykda näme diýjek bolýar? Şu Kuran şer diýip aýtjak bolýar. Haliki şo zamanyň araplary hesap et ode şu wagt Magtymguly şahyr rahmetullahi aleýhiň kitabynyň hakynda bir türkmen bir zat keplese, hop şuňa baha berler, erziş berler. Emma gelip bir däne lor, bir däne ordu zaban, bir däne iňlisi zaban, kehni türkmen dogry kepläp bilenak. Türkmeniň marahyny dogrudan lehjesini eda edip bilenak. Şo gelip Magtymgulyň kebini hakynda bir zat keplese, biz näme diýjek soňa baba sen gitde keplemäň bir dogruly sen heý. Arabiki araby jahiliýet bolsun Pygamber Hudaý aleyhisselam wagtynda Kuran şolara inipdir-de şola. Şola baýynki basawat dämişdik-de bisawatmyşdyk-de. Külli Mekgäni agtaraňda 14 ila 17 däne sawatly adam ýazyp bilýän mamyşdyk diýe. Başy şu duruşy ommy, ýagny bisawatmyşdyk-de. Emma şolar şu bisowatlygy bilen şu öz dillerini beletmişdikdi. We beter zehin adamlamışdylar. Iňki kem sawatterin, bogol maruf, kem zehinterin adamlary müň beýt şeýeri ýatdan bilýärmiş. Hemin türi aýdarlam şeýeri, şeýer aýdarlamyş. Onsoň wagty ki Kuran şolara nazyl bolanda, şolar şu Kurany eşidende, şunça ol özleri kefe ökdemiş-dä şolar. Arap öz dilleri, şeýeri ökde. Onuň şu Kuran eşidenlerine şolar durdular diýe. Näme şi? Şeýermi? Şeýer dä diýdiler diýe. Kahinleň kefimi? Ýok, kahinleň-de kefi däl diýdi. Näme şi? Jaduwmy şi? Ahyrda näme etjekdigini bilmäni jadu diýip aýtdylar diýýär şoňa. Hesap et gördi, aýtjak goýam, sen aýtjak goýam. Gelip bir adam iki heniz arabyň dilini dogry düşünenak, ne öwräkde görersiň, aýaty Kurany dogry terjime edip bilenak. Heniz Kuran iki 1400 terjime bolupdyr. Şu terjimäň içinden dogry terjimeni çykaryp bilmeýän adam gelip şu ihtimal bolsa bolamaly diýip Kurana nauzbillah näme diýip aýtjak bolýar? Şol ýaňky şahyry nisbet berip nauzbillah Kurana şeýr diýip aýtjak bolupdyr. Şo zamanyň ki bir arap zaban öz dilleri bolup beren adamlar Kurana şeý diýip bilmäpdirler. Bu gelip 1400 ýyl şeý diýmekligi bu olakamyl gaty ýalňyşdyr. Ondan soňra Yrakda şuny aýtýar. Bala buduna asman hem galat est. Men heýran şuň kellesi näce işleýän kaşy? Asmanyň şu göňde bolmaklygy yştyba diýipdir. Asman nirde şu wagt? Ýer ýanan bolsa, bala budan asman hem galat est. Äjip bir adam. Şu asman gögde de nirde şi? Başga bir atjak bolýar ha. Onu näme diýip aýtjak bolýar? Tasawwur konit diýip. Asa asman diýenleriň özi näme? Ol onu aýtdyk da, bu asman diýlende şoňa bir bölek tagta mı diýär Hudaý millet. Ýa şoňa bir bölek bara keýik mi diýär. Şony bir bölek kesip alar ýaly. Asman diýenler şu biziň depämizdäki zat, gün, aý, ýyldyz şuň hemme zady iki depede bolsa şoňa asman diýilýär. O bir ýap-ýabşylyp bir ýabşylyp duran zat däl o. Otam gelip du, şoň üstünden asman depede dä diýip, tasawwur konit, küreý zemin ra be surty muallak der feza. Şuny aýtjak bolýar o-da. Küreý zemin asmanda fezada muallak bolup du. Otam şuň etegi-de asman, depesi-de asman. Sagy-da asman, soly-da asman. Sen eke şu wagt şu tada duň, hop aýlanýar-da şu. Agrabeý saatyň tersine küreý zemin aýlanýar. Agrabeý saat saga aýlanýar dämi? Ohm küre zemin şoň soluna aýlanýar şeýle. Otam aýtjaklar sen ştadyň näme öýlärek gidende beýläk bolýaň otar ýene asman. Otam şuň hemmesini asman diýmekligiň özi näme? Şu ýalňyş diýip aýtjak bolýan. Ohm öwräkde diýipdir. In ýek garardad etibarly gaýry wagy ist. Ki biz barak asmany depede görýäs, şu bir gaýry wagy zat. Ne yaparym gaýry wagy zat? Kelden, körden, laldan her kimden soňra asman nirde? Şu göňde diýýär-de, şu bir gaýry wagy zat. Wagy zat. Emma asman nirde? Asman her bir ýerdeki ynsanyň depesinde bolsa asman diýdi. Sen şu aş ýere eger deşip bolýan bolsa, etek çyksaň. Ho, etek çykan adam asman nirde diýýär, dogry elini tek uzatýar. Awstraliýadaky adam o elini göňe uzatýar. Nire seň depäň bolsa şoňa näme diýdi? Şoňa asman diýdi. Ondan sonra da gelip bar ahim şu şuň üstüne ki Kuran bir kitaby ahtarşynasy däl, sitareşynasy däl o. Ki sen gelip Kurany ol mebna bilen gelip de barahym depändäki asman näme diýjek bolsaň. Allah tebarek we taala şu Kurany indiripdir, ynsanyň tefekkurlaryndan çyryp. Awalem yarallezine keferu şu asman ýerden Hudaý taala bir ynsana bir ýol kökezýär. Sen bir zada oýlan sen diýýär. Bu depäňde ýa depäňde dä, muny kel kör de bilýär depäňdeligini. Ýöne Hudaý şu asmany ýeri aýtmaklykdan menzury näme? Gelip sitara şenasyny Kuranyň üstünden belli etmek maksat dä. Awalem yarallezine keferu aýa kafirler görmeýärmi? Ennallahellezî halakas-semâwâti wal-ard bişek ol Allahy, ol zaty, ol gudraty ki, şu asmanlar ýeri ýaradypdyr. We lem ýa'ýe bi halkyhinne şu asmanlary ýeri ýaratmaklygyna ýadamapdyr. Kuran şuny aýtjak bolýar we-de, Bi kadirin ala en ýuhýiýel mewta, şol Allah kadyr ölüleri diriltmeklige diýip. Sen şuňa ynanýypdyr diýipdir Hudaý Tagala. Asmany ýeri ýaratmakdan, depäňde dirilmeklikden, şu forum nezamy kähkeşanata Hudaý Tagala Kuranda at tutup şuny tefekküre çagyrmagyň menzur näme? Kyýamata ynanyň. Baba şu Hudaý kişi gije-gündiz getirip du, asman şu azamatyndan saklap du, ýer şu olakalygyndan saklap du, şo Hudaý ynsan öwlat direlmekligine sert-de-sert kadyr. Hudaý ta şuňa ynandyrjak bolýar. Bu gelip Kuranyň üstünden näme etjek bolýar? Sitareşynasyny sabit etjek bolýar. O näme diýýär o-da aýtýan kepim o-da? Bala budana asman hem galat est. Asman şu depede bolmaklygy ýalňyşdy diýen. Asman nirde onda? Asman depede deden ýa asman aýaň aşagynda. Akmak aýdar, akyl diýip tentek özüni sag saýar diýerler. Bu gürrüň tökendi. Indiki gürrüň näme? Ýene Allah taňşlady Kuranda, pak kelamynda Allah taala Kuranda öz gudratyny aýtýar. Onuň şu gudratyny aýtmaklyk bilen ynsanlary tefekküre çagyrypdyr. Bende şu Kurany aýtmak, okymakdan ştaly Kurany getiripdir, şu 1400 ýyl tamam terjimaýy farsyýa Kurany ýal-ýalak. Şuň terjime farsysynda dogry diýen zady ýok. Innallaha ýumsikus semawati wal arda an tezula Bişek şol Allah şol ýumsikus semawat asmanlary saklap dur. Wal ardy ýeri saklaýan şol nämeden? An tezula taýypdy öz mesirinden çykypda nabut bolmaklygyndan. Allah saklap dur şuny. Wala in zalata farazen eger öz mesirinden çykypda nabut bolasa in emsekehuma min ahadin min ba'di şol Allahdan başga gaýry şony saklajak ýok. Innehu kana halimen gafura. Allah da şu gudratyny aýt. Şu Allah Halim we Gafur. Şu asmanlar ýeri öz mesirinden çykyp-da, taýypdan nabut bolmaklygyndan şu Allah saklap dursun diýdi. We le in zalete ferze bir taýasa, mesirinden çykyp-da nabut boljak bolsa, kim saklajak? Şony Allahdan başga hiç bir saklajak ýok. Ştada indi ýene bir aýatda gelýär. We yumsikus sama an taqa alal ardy illa bi Asmany saklaýar ýeriň üstüne ýykylmaklykdan diýýärler. Şu asman iki depede bar, şaýt gaýtsa gaýdybermez. Onsoň ştada gelip du, şuň üstüne awala terjimeni ýalňyşdypdyr. Ştada Ýumsikus semawati wal arda an tezula, tezula diýdigi mesirinden çykyp nabut bolmaklyga diýilýär. Terjime edipdir, Hamana Huda asman we zemin hara negah midaret ta neýoftet. Gaçmaklygyndan saklaýar diýipdir. Haliki Kuran beý diýmän tezula diýipdir. Tezula diýen mesirinden çykyp-da nabut bolmaklyga diýýär. Kuranyň heniz terjimesini dogry suratynda getiren zady ýok. Ondan soňra şu terjimeyi galatynyň üstüne gelip-de näme diýýär? Tesewwür Muhammed aleyhissalatu vesselam. Tesewwür Muhammed misli her insany bi itla diger in budas ki asman zemin her de bayit bioften. Ve sadeterin cevabı yek insan mutlu değil. Niyaz ki Huda anhar negah midaret. Yani şu asman yer ikidi asmanda du ikidi de bileşik näme etek kasmaly diýip aýtjak. Ýagny Hudaýyň bendesi owal başdan hem Mesihden äkşiň terjimesini ýalňyşypdy. Ondan soňra-da asman etek gaçmaly diýende, asman diýende şu ýaňky bir eýni bir tagta bolup duran zatmyka şuňa. Hanyki Allah tebarek we taala Kuranda şu asmanyň fakat bir duran saf zat däldigini açyklap Kuranda aýdypdyr. Sure Ýasin we Subhanellezi pak ol zaty ki halakal azwaja kullaha hemme zady zawç ýaratdy, erkek urkaçy ýaratdy. Näme nämeden? Mimma tunbitul ard, ýerden gögerýän zatlar. We min enfusihim, öz wujudyňyzdan. We mimma la ýa'lemun, bilmeýän zatlaryňyz bar. We aýetun lehumul leýl, Allanyň bir nyşanysy gije, şu gije gelip dur. Näme bolýar? Neslehu minhun nahara fe iza hum muzlimun, Bizi Allah şu gündizi çekýär şu gijeden. Gündizi çekip alyp gitýär, siz nagehan gap-garaňky bolýarsyňyz. Biz daş-töweregiňi pikir et diýipdir Allah Taala. Indi näme diýýär? Weş-şemsu tejri li mustakarrin leha. Gün şu wagt asmanda. Kuranda Allah tebarek we taala asmany bir sap-sap ýöne bir duran manasyny keýik ýalak tesewür edip, bir şu form teswire çekmäpdir. Belki Allah taala aýtýar şu asmanda hereket bar. Asmanda bir eşýalary bar. Şoň biri näme? Gün. Weş-şemsu tejri li mustakarrin leha. Gün barýar öz karargahyna garşy. Biz günde hereket bar. Asmanda bir hereketi bar. Asmanda bir jomby-juşy bar. Zalika takdirul azizil alim. Aziz alim Allanyň mukadder eden zady. Ondan soňra Wal kamara kaddarnahu manazil biz Allah şu aýy bölek bölek etdik. Bölek menzil menzil etdik. Hatta ada kel urjunil kadim. Ta ki kiçelip kiçelip ol hurmaň köne şahasy ýaljak bolup şeýleje bolup galýar. Leş-şemsu ýenbagî leha en tudrikel kamar we lel-leýlu sabiqun-nahar we kullun, şulaň hemmesi, gün bar, aý bar, ýyldyz bar, şulaň bary-ýoklary, we kullun fî felekin ýesbehûn, bir felekde şeýle şunadyk gezip ýerleşdi. Biz Kuran Allah tebarek we teala şu asmany teswir çekende bir tap zat edip-de gögünden depeden gaçmaly eden zady ýok. Belki şunda nagadar zatlar bar juda-juda aýlanyşyp gezip belli diýýär. Sure Tebarekde gelýär, Ve lekad zeýýenness-semâ'ed-dunýâ bimesabiহ. Bize Allah şu asmany zinet berdik ýyldyzlar bilen diýýär. Her ýerde her ýerde ýyldyz bar. Ozan bu Hudaýyň bendesi gelip şu asmany şu suratynda tesewür etmeklik Kişi depeden bir bölek gaçjak, bu näform gaçmaly? Asmandan menzur näme boldy? Şu biziň depämizdäki muhtelif ejramy sewamiki bar, şoňa asman diýilýär. Allah tebarek we taala şoň haýsy birini iberse iberämaly. Ondan soňra öz tesewwür galatynda ştada şu asmanyň depede bolup-da ýere gaçmasyzlygyny gelipdir bir çini bassanyň bir däne efsanasyna nisbet berip şeý diýip aýtýar, In tesewwür galat. Der efsanehaý besýar gadimi beşer niz wujud darat. Ki zemin we asman ra az hem joda misli Tawisum amede Pango diýip sada birden efsane bar. Şeýle şeýle beýni zemin we asmany istat asman ra berefraşip şoňa nisbet berip gelip näme edip goýupdyr hawa awaldan aýdylan zat Kuran gelip muny täze aýdan zat däl diýipdir. Şu taýda ulamalar şuny tahkyk edip aýdypdyrlar ki şu efsane Pango baranda onda başga bir zat ýazgyldy. Onda ýazgyldy şi Huda durun ýek derun ýek tohum-murga ezeli but. Sebes an tohum mişkenet pusteş mişewet zemin, muhtewiyatş mişewet aseman, sebes Hudawend asman ra berefraşte mikunet. Sebes Huda mimiret, her gat ez bedeneş be gyzmeti tebiýet tebdil mikunet. Kuran näme diýe? Bu näme diýe? Kullen esemana ýani zemin ta asman farky bar. O tada Allah Teala Kuranda illa en tezule mesirinden çykyp-da nabut bolmak gany öňe geçýär diýipdi. Pango seň pangoň näme diýipdi? Ola asmany galdyrdy diýipdi. Galdyrma nirde? O mesirinden çykman saklapdy barahim ony hefazat etmek nirde? Asmandan beter fark kän ýani. Ýene bir şöpe, Hudaý meni ýeriň ýüzünden bizarlap asmana çykypdyr. Bu diýipdi ki Kuranda Allah Teala der aýezir Kuran nigahdariýe asmana bi sutun nisbet berdi. Allah taşa asmanlary bi gaýri amadin biduni sutunlary ke tarawneha siz görer ýalak şony diýip diýä şu asmanda sutun zat diýen sen küllen ýok diýipdir. Awala gürrüň şuň üstünde şuň hakynda Kuranda men tahkygyma görä iki däne aýa bar. Biri sure Logmanda gelýär, onlanjy aýa, biri sure Ra'dda gelýär, ikilenji aýa. Ulamalaryň özi şu iki aýatyň hakynda bir hem durupdyrlar. Käsi ony tutupdyr, käsi muny tutupdyrlar. Şul adam ýeke gelip Kuranyň hakynda geplejek bolupdy, eger wagan çyndan muhakkyk bolsa, şuň iki tarapyny aýtmaz. Allah Taala şeý diýýär wede, Halakas semawati bi gaýri amadin, asmanlary Allah ýaratdy, bi gaýri amadin bidun sutuniki. Tarawneha şuny görer ýalak. Ýani bir bidun sutuniki siz şuny görüp bilmeýäň diýip aýtdygy bir manasy. O tarapdan sure Ra'dda gelýär, Allahullezî rafa'as-semâwâti bigaýri amadin tarawnaha. Allah ol asmany ki, asmanlary ýaratdy, biduni sutun, görşüňiz ýalak diýipdir. Ibn Abbas razyýallahu anhuma tefsir Teberide diýýär, men bilmedim şu aýatdan menzur näme diýýär. Biduni sutun ki aslynda görşüňiz ýalak diýdigimi, bir, ýa biduni sutun ki siz göreňzak diýip aýtdygymy diýipdir. Düşündirip bilýärmi aýtýan? Biduni sütun ikisi şoň göreňzak, sütuny bar görnenak diýdi. Ýa ýok. Biduni sütun iki görşüňiz ýalak sütunsyz. Om şul iki gelip dur Kuranyň hakynda bir zat aýtjak bolupdy. Eger wagan muhakkyk bolsa we muhakkyklygyna-da çyndan bir hak bejanyplygy raýat etýän bolsa näme diýmeli aga? Aý Kuranda iki däne aýa bar. Şu aýaň hakynda ulamalarda muhtelef bolupdyr. Bäzen diýipdirler, Biduni sütun asman ýaradygly, görşüňizde sütun ýok-da. Bäzen diýipdirler, ýok, sütuny bar, ýöne göze görenak diýipdirler. Hop, sen derhal suratçy, ýagny muhakkyk boljak bolsaň ikisini-de aýtmaly. Şoň Kuranda bir aýatlar bar, şoň hakyky maksadyny belli edip bolmaýar. Belli etmäniň bilen biziň imanymyzda zadymyzda hiç bir müşkil ýok. Sen şu asmanda sütun bar diý, sütun ýok diý, biziň imanymyzda müşkil ýok. Biduni sütun diýende Hudaý Tagalaň gudraty, ba sütun diýse göze görmän diýende Hudaý Tagalaň gudraty. Munda bir müşkil gelmeýär imanyňa. Onam ştada şu Hudaý minnetiniň awal ulaka muşkil şi ki gelipdir Kuran dogry terjime edenak. Bu içinde Kuranyň iki suratyny aýa barlygyny aýdanak. Ondan sonra da sutun diýlende sutun ma görünenak diýe. O sutun diýende fakat şi diwaryň sutuny bilmeýän öýüň sutuny ýa mihrabyň sutuny ýadyna düşýär. Sutundan menzur näme? Şu wagt şu sutunlar näme etýär? Şuny saklaýar-da şeýle depedäkini. Sutundan başga maksada ýok. Şu wagt şu mihrabyň da sutuny bar. Näme saklaýar? Şu depedäkini saklaýar-da. Asmanyň sütunlaryndan maksat näme? Ýagny şu asmany ejamy sabamyny bir zady saklap dur Allah Taala bir sütuny goýupdyr. Sütuny ki näme? Ýa namer'i. Garadäki göze görünsün. Ýa garadäki sütun şeýle amudi bolsun, ofugy bolsun, palan suratynda Allah Taala näpür sütun ýaratsa, ýaratdy näme? Şolary saklap dur şu sebäpli diýip aýtdyk. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.